Şu günler Daşowut we Mary şäherleriniň bankomatlaryna nagd pul ýetmezçilik edýär. Yerli ýaşaýjylar bank kartlaryna bary bolan maliýe feriştelerini aňsatlyk bilen nagdlaşdyryp bilmeýär. Bankomatlardaky nagd ýetmezçiligi we ýurtda nagd däl suwdan amala asyrmakda bary bolan kemçilikler barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji iýulda habar berdi. Häzir Daşowutyň merkezindäki bankomatlaryň öňünde pensiýa pullaryny alyp bilmän garaşyp duran uly ýaşly gartaşan adamlaryň nowbatlaryny synlasa bolýar diýip habarçy aýdýar. Ol bankomatlarda pul ýeli ýeterli bolan halatlaryna da munyň tiz wagtyň içinde guturýanlygyny belleýär. Habarçy özleriniň bank kartlaryna geçen pensiýa haklaryny bankomatlardan nagdlaşdyrmak üçin uzun nowbatlara garaşmaga mejbur bolýan garrylaryň arasyna soňky 3 güniň dowamyna 45 gradus seçene çykýan yslyk howada huşundan gidip ýykylýanlaryň hem bardygyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Daşowutyň ýaşaýjylarynyň en çemesiniň sözlerine görä, adamlar nagd däl sowdanyň kadaly ýoly goýulmadygyndan şikaýet edýär. Azatlygyň habarçylary ýurdun sowda nokatlaryny telekeçleriň özlerine bar bolan hasapdaky tölew terminallaryny ulanmazlygy saýlap alýanlyklaryny habar berýär. Men bu meseleniň sebäpleri bilen gyzyklanyp görenimni telekeçler nagd däl sowdadan gazanan pullaryny nagdlaşdyrmakda ýa-da oňa harit almakda kynçylyk çekýänliklerini aýtdylar diýip habarçy gurrun berdi. Azatlygyň ikinji habarçysy Mary şäherindäki bankomatlar bilen bagly problemalar barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä 8-nji iýulda Mary şäherindäki Synagat banka degişli jemi 2 bankomat işleýärdi. Ýöne olardaky pullar 2 sagada ýetmän destine guturdy. Şondan soň nowbata garaşýan adamlaryň hemmesi Türkmenistan bankyna gitdi. Ol ýerde de nowbata garaşýan adam kän yslyk howada daýzalar we çagyly gelinler kösünüp öz nowbatyna garaşýar diýip habarçy aýtdy. Ýene bir ýerde pul bar. Ol hem Mary şäheriniň polisiýa müdürliginde ýerleşýän bankomatdy. Ýöne hiç kim oňa girip pul nagdlaşdyryp bilen ok diýip habarçy belledi.